Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 27-nji ýanwary hepleriniň duşum güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Şunky biziň temamyz aeroportda korrupsiýa möhüsalýar. Gelin şu barada gurulma edelim. Hormatly vatandaşlar, ine sizin hem egerde aeroportdan geçeniňizde korrupsiýon skemalary boýunça bir diýjekleriniz bolsa ýa kommentariýanyz bolsa, şu efirin aşağına yazabilirsiniz, biz onu derine seyredip geçeriz. Gelecek çıkışlarımızda. Aeroport teması çünkü Türkmenistan'da en bir gazaplı tema. Sebebi şirketten geçecek olsan ya girecek olsan sen hükman talanyan. Talanış sisteme kurulan. O demek ne mi? O demek sen Türkmenistan'da sen çıkanında yürütürleştirilen yani o koyunları ağlatalyan ama yürütürleştirilen. Öldürmek için ya da soymak için ya da yani başka bir adet etmek için şuraya aeroportta da linyalar var. Türkmen ayetler için ayrı linya. Şu linyadan geçip şöyle şurada soyyalar. Yani soyyan çam kim? Talyalar. Taможня, polis ve migrasiya. İkinci taraf yol yani daşarıktan gidiyen adamlar ya gelen adamlar. Onu o taraftan geçe başka kapıdan o yerde hoş geldiniz, sağ olun, gelip durun. Yine burada delip yani şöyle kartinka döre diyorlar. Yine men her vakit aydan Türkmenistan devleti yok. Türkmenistan devleti bir kartinka arkasında hiç bir kurumu yok. O görýän gurumlaryň, görýän kabinet ministriniň adamlar olar çapakçylar, çepekçiler. Olar dime korrupsiýady baýaýalar. Häzirki günde korrupsiýa şeýle bir derejeye ýetdi. Hatta dine ministrler, ornatyrlar gazanýa aşağıdakylar öz ýa-ni ziyatka bolup beren puluny işläp atyp bilen oklar. Şu ýaly pullar peselýä, pulun möçberi peselýä-de aşağıda azgalýa hemme zat ýokary diýär. Gurmanly onu daşdy görýär. Serdar Bermuhamedov daşdy görýär. Gelin şunky günde biz bir aeroport skemany ýa-ni dernek geçelim. Ine siz mesela için Türkmenistan'dan çıkýanyz diýelim. Siz çıkanınızda Gökmen Tuğrat'ta birine soğudak diýeniz ya da özüňiz bilen ýaglanan çörek ýa-ni tamdyrly çörekden kışmış diýdi, kak diýdi, gowurdok diýdi. Ya şu memleketler alýan Türkmenistan'da öndürilýän zatlar. Olar konstitusiýa esasında ya da kanun esasında gadagan zatlar däl. Ýöne sizi ýeki-ýekime barlap şo ýerde munyň bolany bu kanun laýyk däl, munyň gadagan diýip allap söküp şonu aketjek bolsaň puluny bermeli, ziyatka bermeli ýa-da ýardynyň gowragyny düşüp gitmeli. Ýani bir gyra aýrýalar. Ine şu ýaly tehnologiýa çykanynda bar. Şu aeroportdan geçmek bolanyna ýani seni aparatynyň bir geçirýän çymadany. Onsoň sumkany çymadany. Onsoň ikinji ýani yerlerde şu yerlerde ýani punktlar bar, talýalar. İkisinden geçmeli. Men bir zat düşünemok. Ine başga döwletlere gideňde biz hem dünýäni aýlanýar. Dünýäniň ösen yerlerine barýar, ösmek yerlerine barýar. Ine Marokka barýar, ýa Afrika ýurtlaryna barýar. Çykanda çymadanyň ýa-ni lentadan geçýär, bu tor diýil. Şöyle it ılgıya ýa-ni it bilen baglanýar da şöyle itiler narkotygyny ýitip alsa ýa-da nimede bir zat görünse derhal seni çağırıp alýar. Çağırıp seni başka kabinete gidip derine öýdýär. Bolmasa 100 pasajerden bir pasajer çağırdan, bir 200'den 200 adam çağırýar. Gaty gitse. Ine şu ýaly hatta 200'den bir adam çağırdan käbir men ýürütü ýa-ni ýyzarlak goýanlar çağırdan. Bagažyny tapşyrdyň bu tordy şoňla. Ya elinde sumkan bolsa onu ýa-ni dürüp dadeden oklar ýöne. Taможня däl, ýa-ni aeroportda sanynda bizapaz boýunça ýöne nimeden lentadan geçirýär. Egerde şo ýerde bir zat tapylsa, onu ýürüt awtomatlar bar, şo ýerde ýa-ni bir kaýyş bilen hem ýerini bulap awtomat sokýarlar, şo ýerde ýarlyş ýa-ni gurallar, enjamlar bam ýa şo meňdeş haritler, önümler bam şonu barlar. Bolly o sen bagažyny söküp näme muny çykarmak bolanok, muny gizmek o realizat ýok. Bular gaýtyp berenýär. Men Marokka baryp şo ýerde bir zat satyn alyp çykarsam, berenýärler, ekspert bolýar olar üçin. Ýagny men pulumy goýdum bolýar. Şu ýaly ýagdaýlar bolýar bütün dünýäde. Indi
Siz aydarsan Murada başka devletlerde de bağlı. Niye bizimkiler bağlı? Ama bizimkiler lentadan geçiriyor. Geçenden son ayratin ruşnoy bağlı. Ona ne yapıp ediyorlar? Ben size düşünürüm. Şu yerde bağlap hükman bir çıkaran haritlerin yardımına alıyorlar. Şu yerde gulu kalkan olsa, yakıdızdan çaydan bir nimelerin olsa, eğer köp olsa yardım alıyorlar. Yani şuraya talak, yani talamançılık aeroportta yürütü edilen nemçip. Sebebi şu yerdeki işlerin adamı her biri işe girmek için 20-30 bin dolar zertka veriyorlar. Arada bir tutuluyor, yani bir polisin biri, sen nemçip, yani pul alyan deyse, alacak diye men 20-30 bin dolar, 30 bin dolar zertka verdim, bassalarım alacak diye. Yani öz pulumu izmi almalar deyip, yankı hükümet edara gelen adam inni hükümeti öyle mecbur ettiriyor. Ya ziyadki verip şu postallı mı inni hükümeti prosedurani ve şöyle kanunları öyle bekveti mecbur ettiriyor. Ütredin mi? Niye de başarıyorlar? Türkmenistan'da. Sebebi Türkmenistan'da yankı postlar, bir post alacak olsan ya bir veri alacak olsan satın alınıyor. Ben öňüm aýdypdym kabinet ministrde bir häkim boljak bolsaň ya biri boljak bolsaň satyn alýan kiosk ýaly. Şunyň bahasy şunça, munyň bahasy munça, munyň bahasy munça. İşe ýerjek bolsaň şu ýere barýan, sana kartany açýarlar. Näme işe ýerjek bolýan? Häkim bolasyň diýär. Häkim 50 000. Näde işejek bolýan? Aeroportda işejek bolýan. 30 000. Şeýt nırk kesýärler. Bu hökümeti ýa-ni açyk bazara öwrüler. Hükümetteki vezifelerin paylaşımını açık bazardaky ýaly ine şuňa öwrüler. Indi şöyle sizler wakmyrada bizim prezidentimiz var. Arkadagly Alabali Serdar var. Onun arkadagly Alabali ýa-ni arkadagy var. Ine biz arkadagy zamanında ýaşapýarys. Biz yalan zamanında ýaşapýarys. O sözler var. Vatan programmasyndaki bir dünýä var. Ýöne hakykat bilen realist diýilýär-de ikinji dünýä var. Biz ikinji dünýäde. Ol vatan programını seyirler ýerde o ýerde görýän zatlaryny hiç ýerde tap bolmagan. O ýerde el çapyşyp ýa-ni aýlyklaryny maňlaryna çalýan zatlaryny bütün dünýä görüp Türkmenistan üstünden gülýär. Ine şu ýerde bolup geçýär. Indi gelin aeroportda ýene gelip gelelim. Gelip perdelim. Ine siz geçýäňiz. Şöyle geçenler siz talýarlar. Eger talynmajak bolsak 25 dolar bersen, yani 18 dolardan 25 dolar bersen geçip koyar yani. Indi üntürin, bir günlü näçe adam geçýär, näçe adam gelýär, üntürin. Ine men size üntürmek üçin bir nimeni urkudyň. Maglumat urkudyň, şu yani nimeler boýunça. Üntürin vatandaşlar. Ine alalyň Turkiýa, yani Turkiýaga giden samalyotlar. Ine bir günde, ine 27 yanvar, ine şu gün. Seydin, 2 reis var. Turkiýaga giden. Türküşünki, Türkmenistan'ınki. Türküşünki näkle gelýän Türkmen gражданlary talýarlar. Ýöne, da şöpdüm bolsa talanyk. Indi ertesine serdim. 28-nde 3 reis var. 29-nda 2 reis var. 30-nda 1, 2, 3, 4 reis var. Ine şeýdip ýa-ni hepde 3 reis minimum var. Ine 3 reis var. Dine Turkiýa giden samalyotlar. Indi ünsüren vatandaşlar Rossiýa, Hindistan, bul, yani Gruziya, daş yerlere, hemme gidilýän ýere ine Türkmen gражданlary şeýle talanýar. Men diýjek bolýan abi. Tizen biz Türkmenistan'a demazagam tölmeli bolsa. Yani şöçük ağzımıza koyarlar. Ya burnumuza koyarlar. Sebebi ýöne bildalyp hemme vizalary, hemme dokumentler taýýarlap aeroportdan geçende egerde kagydy urunda bir zat bolsa, MHM bilen migrasiýa sen talýar. Egerde haritler bolsa, yani haritler bolsa, onu polis bilen yani tamojny talýar. Soň migrasiýa goşulyp goýarlar. Şu ýaly talamançylyk toporlu aeroportda yerleşýär. Muny Serdar Berdimuhamed bilmeýändir öýdýärmi? Gato bilýär. Sebebi onu goýan adamy, ýa-ni Mehmethan Çakýew. Ünsürtsedim şol adama. Men görkedeň şol adamy, ine hormatly vatandaşlar. Mehmethan Çakýew
Yine şu adam ön MVD ornatary bolup şöyle korrupsiya etdi. Ondan birinci ministr bolup ýa-ni MVD ministri bolup korrupsiya etdi. Şöyle ýa-ni söwürip gowuldy. Edil şoýlan bir näçe aýdan soň muny ýa-ni Çakkyýewy ine men häzir okap beren şoň ýa-ni wezipetini Türkmenistan Ministrler Kabinetinin ýanyna transport we argatnaş gullugynyň baş müdiri. Yani ministr vedipeli adam, ministr vedipeli çennek adam ine şu hemme ziyatkalar korrupsiyany transportda, kommunikasiyada edýän korrupsiyany ine şu adam kontrol edýär. İnternetiniz ýok bolsa şu adam. Bagaj geçeninde elinizden pul talap edýän bolsaňyz, ýani bagažyny söküp diğerine onu yardım alyan motor ne şu adam günahkar şu adam buyruğu boyunca edilýär ve şu adama 50% dolu gidiyor. Yine gelin aeroporda yine gelelim. Niye bolup geçýär? Yine sizi sağladılar. Senin haritlarını aldılar. Ay bunun bonunu kanun esasına nimeden o tartip alýarlar. Men günay diýim. Şonu alıp inni bular ýa-ni Türkiýe yürüte gidilýän bagajar var, yürüte gidilýän ýa-ni haritlar var. Kargoçlar çekýär. Şoň üstü bilen japbaklar Ataköşer diýen Aksaraydaky marketlere salıp şöýden pullarını alýarlar. Ya da ýardy öýüne alyp gidýärler. Ine şu ýaly oturun yerinde sen polis ya tamojnya bolsaň işe gidýän. Günde 4 reis, 3-4 reis dine Türkiýe var. Oturun yerine çimadanları dörep adamın öýlerini, öýl niýetlenip çağlarına, dosýalarına alan zatlaryny talap alýan gowusyny. Şol adamlar entep magzyny töküp bir gowzat öýüni alýarlar ya sowu düşün alýarlar. Şol oturun yerinde öýle gelip dur, alýan da öýün aksyna akydýan, bolmasa Türkmenistan içindäki marketlere berýän, ýarty wagtynda bolmasa Türkiýe gidip gymmat bahadan berýän. Mende bir soraw bar. Serdar Berdimuhammedow. Näme bizim vatandaşlarymyz öýüne niýetlenip, çağlaryny niýetlenip, dosýalaryny niýetlenip, işe barýanlygy patron niýetlenip bir sowu çykarýan bolsa. Näme o bir kanun, näme o kanuna laýyk giren o? Şol haritlar Türkmenistan içinden alınýar. Onu da pul berip alýarlar. Pul berip alyp kanun bozanoklar, ýene de şonu çykarjak bolsalar, ol bir 100 tane atılsa 1-2-3 tane jaklar. Ine şoňa bolonok diýip alyp galýarlar. Ýöne şu wagtda japbaklar Ataköşer diýen ýa-ni Türkiýedaky Aksarayda bir topar marketler var. Konsulluk bilen tamojny kontrol edýän magazynlar var. Näme o ýerde? Ne naloglary var? İsteýän zadyny çykarýar. Şo ýerde Türkmenistanyň magazyny Türkmenistan bahasyndan hemme zatlar satýar. O näme beýle bolýar? Näme olary bolýar çykarmak? Gadagançylyk ýok, olar kanun bozanok, nalog tölemeli. Ýöne bizim ýöneke grajdanymyz çyksa, ine olar nalog tölemeli, ýa-da wjatka bermeli, nalogum tölemeli, ýa-da alyp galmaly, ýa wjatka bermeli. Näme? Serdar Berdimuhammedow, siz korrupsiýa garşy haçan görüşýär? 2 ýyl geçdi. Bir basan adamymyz ýok, bir korrupsiýada tutulup, ine korrupsiýa diýip basan adamymyz ýok. Ol ikisany kassier aşakdaky. Başka hani kasiyerin yekö dädir, aňartynda başlyk vardır, aňartynda zaministr vardır, ministr vardır, aňartynda Çakkyýew vardır, ýa-ni pul saklap ýören. Siz bilýärmi Serdar Berdimuhammedow? Men Fransada oturup bilýän şunu, size ine bir gyzyn zat paýlaşaýyn. Mehmethan Çakkyýewiň öýüne bunker var. Dolarlar ýygnap nira goýjan öýüne, ine bunker asalyp gömýär. Öz öýüne. Bana ine size büdjetde pul ýok, aýlyk bermäne pul ýok. Gidin häzir, häzir iýen ýa kontrol. Bir zada galman, bir näçe 100 milyon dolar getirip berýär. Ine o pullary aýlyklary berdiňiz, ýa investisiýa ederdiňiz, ýa-da özü ýa-ni öz adyndan getirip size getirip berer. Telefonu çözülýär bu zatlar. Ine men size bir korrupsiýany açyp berdim. Bir skema, korrupsiýon skema. Şu skemada aşağıda 30 000 dolar verip işe gelýärler, 25-30 000 dolar verip işe gelýärler. Eýýam korrupsiýa ýarty göni Çakkyýewa gidýär
ve günle talakçılık edip yani yartıp bunu çakıyı veriyor. Mesela ayyan eğer de anartından minister ya kabinet ministerinden adam durmasa bir tane aeroportda işletin, tamojda işletin, migrasyada işletin adam itmez korrupsiyon. Korkya. Te arkasında direk yok. Türkmenistan näçe korrupsiyon hökümet diýýär. Sebebi siz şu zatları gözüňizde ya da siz içinde var ya da siz şuları ýaly ogrulyk edin, näme dedim, maňa Putin'im aýtdy. Öz halkyň näme zor bolsaň zorla öldür, işim yok. Ýöne men bir zat diýemde kul ýaly ılga. Sizem şol ýaly diýeňim diýen. Näme halky talan, näme edin, ýöne men bir zat diýsem bökün. Şonuň şey diýen. Siz üçin hemme zat edýär. Ýöne halk üçin hiç zat ýok. Gaýtyp talýar. Men pikrimçe sizin alyp barýan siýasatyňyzyň maksady şol. Halk näçe talansa, şonça ýanky bu kösenip ılgap muň ýadyna siýasatan düşmeýär, jemgyýetem düşmeýär, ösüşüm düşmeýär, ýa döwletiň ösüşi, TV baýlyklaryň düşmeýär. Ýanky arqyn halk bir gaýgyda, şenem TV baýlyklary oglap, arqyn öz-özüňize bire, oglum prezident oglum nähili beýlekem milli lider halkym nähili ýanky oýnaşyp getipýorsunuz. Ýurt talan. Men pikirçe esas siýasatyňyz, ataly ogul siýasatyňyz şum kalýar. Yani şoň üçin men siziň üntüňizi ýene bir ýere çekýän, ýüregiňizde bir adalatlyk baý bolsa, bir enatan süýt berip bir adalat bakan bolsa, terbe beren bolsa, bir içinde bir zat düzüdüýün Türkmenistan üstüren diýen bolsaňyz, edil häzir Şakyýew Mehmetxana prokuraturanyň iýerinde sülçüre iýerip, bunkerden şol milyonlap ýatan pullar alyp ve görkezdim. Ine korrupsiýon tuttuk. Ananyň şonu tutup görkezdim, bizim sizi öwürsin gerek bolsa. Ýa korrupsiýa görüşýäňiz, bir zat edýäňiz. Umman ýanky velosiped türmen bir zat edýäňiz bolýar da. Onan millet geçer. Ine şu ýalda atdy bolup geçer Türkmenistanyň hormatly watandaşlar. Ine men inne bizim watandaşlarymyza ýüzlenýärler, şol tamojdan geçýär. Ananyň hormatlanmayan Serdar Bermuhammed. Dine çykanda da giýirende de şeýle. O gölgürler ýükleri azalçak bolup, ýerleri azalçak bolup, oýuncuň içine piçeýini köýge salyp çağçyklaryny ilçek bolup, ýyllap işläp bizim kösenýän grajdanlarymyz bir ütköşk çağçygy getirjek bolup çağlaryny alýarlar. Şolar talap ýarnap gaýarlar. Ýa-da $25 ber, geçiber, teretçemler. Bunu açyk aýdýarlar. Utanma. Sebebi daşyrt adamlar görmedin diýip bolar başga kapydan salýarlar da hoş geldiňiz. Gelin Türkmenistan size garaşýar diýip bu tarapdan geçip goýarlar we bu tarapdan öz grajdanlymyzy ýanky soýýarlar. Talýar. Men bir zat düşünemok. Siz näme döwlet turýaňyz? Siz korrupsiýonlar üçin döwlet turýaňyz ýa halk üçin? Siz korrupsiýonlar üçin hökümet sistemany urýaňyz ýa-da halk üçin, halka hyzmat etmek üçin? Şol akşam barynda öz kahaňyzdan Türkmenistanyň milli liderinden soraň, "Kaka biz näme döwlet turýarys? Bizim siýasatymyz näme?" diýip soraň, size düşündirer. Oglum, sokulma hiç yere. Men halky talap seni prezident edildim. Halky talamadyk bolsam seni prezident etme aňarda däl. İkimizden türmede otururduk diýip aýdarlar. Ine şu ýaly ýagdaýlar hormatly illeşip Türkmenistanda. Ine bunun hemme zat däl. Ine men ýene bir belläkeşik migrasiýa bilen polis bular. Pardon, tamojna bilen polis. Bagaj korrupsiýon biznesi alyp barýarlar. MHM bilen migrasiýa bolsa, pasport, dokument biznesi, ýani viza biznesi alyp barýarlar. Şurada men MHM işgärlerini ýülenýän, kä wagt size ýani negizime arýar, şu korrupsiýon skemada sizin ýani doglaňyz pes. Doğrudan. Şu gedek men size ýani öwwe bilemok bolýan, sizin doglaňyz hem bilerden pes ekenini aýdýan. Ýöne sizin esas borcuňyz şu zatlar tapyp derrew hökümete ýetirmek, ýagny kabinet ministriniň başlygy Serdar Bermuhammedow ýa-da prezidente ýetirmek. Ine şul Türkmenistanyň hukuksyzlygy şu. Biz şu adamlar Türkmenistanyň Türkmen ýylatyna, Türkmen halkyna hukuk döredýär. Siz şunu seredämele, ho. Ananyň bir posta migrasiýa, tamojna, polis, MHM, aeroportun ýanky wekilleri 5 tan ýa-da dürli gurulmaň adamlar bar.
ve şonu bağ olinam her bir 5 metrden bir näçe ýa-ni postlar we bir näçe adamlar bar. Şonu da şolar edýärler şonu. Açyk edýärler aeroportda. Serdar Berdimuhammedow özüňize saqqal murt goýup, ýa-ni bir bild alyp bir geçik görmüyorduňuz. Bir köňel ýaşaýan, ýa-ni tanalma ýa bir geçik göründe özüňiz synan şol atlar. Men Fransada oturup şonu bilýän. Siz köşkde näçe bir 4 kilometr aeroport aralykda, 5 kilometr aeroport aralykda oturup şu zatlary bilen dok. Ondan men size soragy berýän. Siz kim? Kim? Türkmenistany ýa-ni öz şap barýan adam, hemme zatlardan habarly, problemleri çözen adammy? Ya bir Gurbany Berdimuhammedowyň oýuny tutsumy? Aýdyň maňa şonu. Mene hemme zatdan habarsyz bir oýuny kartinka diýip pikir edýän. Sebäbi ýanyňyzda diňe çakýyp size $100 milyon öp bilýär. Diňe $100 milyon ýa-ni san tehnologiýasyna goýup kommunikasiýa ösdürip Türkmenistanyň ösüşine gitip bilýär. Pul tapanlar, ösüşü, investisiýa tapanlar. Ine investisiýa. Silkin ministrligiňiz, vice-premierligiň öýlerini pul tapmasaňyz men zat bilmedim. Ine bunker, iksan bunkeri var. Ýa-ni çakýyp. Seredin, alın. Ne şu ýaly wakalar bolup geçer Türkmenistanyna hormatly vatandaşlar. Men çakýyp boýunça bir habar berjek. Şol adam mum habar ýok, Serdar Berdimuhammedow ýaly diýip pikir edýärdim boly. Hemme ýerden informasiýa alýar. Güni şoň ýaty alýan pullar gün şoňa gitdi. Günnün. Etýän adamlar diýär, "Murada goýmana pul yer ýok" diýär. Bunker gazmaly bolýar diýär şol adam. Bunkere gidilmeli bolýar. Aýallar jagdaýda. Türkmenistanyň büdjetinde pul ýok. Türkmenistan investisiýa görýär. Aýlyk berilýär. İş yerleri dördük bilen ok. Täze tehnologiýa girip bilen ok. Investisiýa eten ok, pul eten ok. Ine pullar nerede? Yerin aşağında. Siz yerin aşağında neft gaz gölleriniz. Neft gaz göllermen, gönü pulu göller. Ine çakýyň bunkerinden. $100 milyon. Ondan neft gaz boýunça $100 milyon kazanjak bolsaň, sen gazmaly, seretmeli, ýa-ni onu enjamlar çalışyp durmaly. Ola adamlar aýlyk bermeli, onu turbalar bilen zawod eltmeli. O ýerde yeni enjamlar bermeli, enjamlar seretip durmaly, bir topar investisiýa etmeli, ondan hary döndürmeli, ondan onu birjada satmaly, bir topar adamlar aýlyk alýaşyny, bir topar çäýerler geçýär, bir topar wagt geçýär, ondan onu satmaly, ondan pul gelýär. Günden pul, yerin aşağından. Ine bunkere baryp alın, yerin aşağından pul eýýän taýar. Bizim TV waýlyklar derler, bizim pul waýlyklar. Ine şu ýaly hormatly vatandaşlar, indi gelýän adamlaryň ýagdaýlaryna, ine çykýan adamlara aýtdym, gysga. Onu da gysga. Şunu ýa-ni Serdar Berdimuhammedow aýdýan, egerde siz özüňiz murt saqqal goýup bilmeseňiz, dogun arnaşyňyz bar, bu pukaraja. Çağırında iýerim şonu. Skripti kamera goýup, bar, daşny tuğça bar, gaýtda ýertedi, tuğçadan gelip bir eline $100 berseňiz, unup bolýar. Hemmedin video alyp getirip düşüp berýär. Oturumda MHM ministri, migrasiýa ministri, polisiýa ministri we tamoja ministri bilen oturup seredin. Şo ýerde arrest edilmiş şolary. Ine 4 tane ministeriýasyň korrupsiýasy çödürildi. Oraya garnaşyňyz bolmasa, isteni halkdan bir adam alın kabinet ministri bagara bir ýöne koýar. U boşsa bagara. Alın şonu ya, onun bir gyzyldan ýa-ni çaýlan nimeler ýa-ni daşdurun. Onun tanylma diýärmi? Bir tanylma şopuryň. Öýe şopuryň bolmasa, jaňat bir isteni kabinet ministriniň garažyna bir ýöne koy, ýa-ni şopur barmy ýa şu ýerde maşina bolýan bir ýer barmy howa. Iň bir hapa ýolda, iň bir kırlı adam bolsa iýerim diýip alın ýuwuşdyp zady bir gowy bir normal edip iýerim şoň kamera ber daş etkelýär. Aktivistler tutmaly bolsa, on prastuška etmeli bolsa, her sekretarlar şeýle hemmeler prastuška edip ýa-ni juçok goýmaly bolsa, MHM bar. Berin MHM zadany, bir ynamrak bir çağrynda berin, ministr bilmedi ýaly. Iýerim etberse. Edilmersiniz, siz döwlet dolandyranyz ok, siz bilen ok. Siz
kıyınçılık gören doğa ömrünüzde. Şoň üçin siz bilen dok näme şu kıyınçylykları ýeňmäni. Kıyınçylygyň içine giyip gören doğa. Ine şu real ýagdaýlar hormatly watandaşlar, adamyň bagażyny ýa-ni söküp tala pul gazanýan MHM, polis, tamojna we polisler. Etatan rol oýnayan tamojna. Indi bular näme diýär? Smena gutormakka gedýän pullary paýlaşýarlar. Hemmete dole berýär. Aeroportun başynda dole gidiyor. O yerden hem Çakkyiva'da dole gidiyor. Yine. Unutmayalım. Çakkiv günlü oturun yerine günlü 4-5 reis gidiyor Türkmenistan'dan. Ay 10 reis gidiyor. Her samolyottan 2000'den 4000 dolara çelip pulanıyor. Her samolyottan. Günlü bir 10 reis'e gidiyenler. Yine 20'den 40 bin çelli dolara çelli pulanıyor. Şoň diýmedim diýene 20 000 dolar din aeroportdan gelýär. Çakkyva. Din aeroportdan günne 10 günne 200 000. 30 günne 600 000 dolar açık gelýär. Onu gidilmeli ha. 600 000 dolar mesaiden ululap 600 000 dolar gidilmeli. Ine şu size döwlet ötürjek bolýarmy? Ýa-ni döwlet dolanjak bolýarmy? Çakkyvyň esas meselesi şu pullary niýe gidilmeli? Täze bunkör, 3-nji bunkör gurmak kıyınrak göze düşer. Niýe gidilmeli diýip o başga ladasy var. Ne Türkmenistan? Men bir zat bilemok. Näme siz bir zat ministri iş yerine goýulan kemçilikler üçin kowýaňyz. Soňra iň bir giýdijili ýere goýýaň. Yer goýýaň. Näme? Значит, sen özüňiz şoň üçin. Yine gelin men Çakkyv boýunça size maglumatlar bereyim, hormatly watandaşlar. Yine şu adama Çakkyv diýilýär. Mehmethan Çakkyv. Yine Çakkyv boşodurly nemede işläp, ýa-ni 2019'da emeden başlyk boldy, 20'de boşodurly, ondan muny ýa-ni transport nemem kabinet ministrdaky neme goýdular. Yine munam ýa-ni nemede 1-nji iýulda kabinet ministrda neme bardy, ýygnak bardy, şoldan kowuldy. Ýöne şonda da Ýolus Çakkyv Türkmen halkyny talamany dowam edýär. Ministr bolup talady. Inni ýa-ni kabinet ministrdaky ýürütülüşdirilen ministr weziplerindäki gullukda ine Türkmenler talýar. Türkmen garşyna talýar. Yine hormatly watandaşlar, Türkmenistan'daki gelýän bolup geçýän korrupsiýanyň ýüzü şu ýaly. Men size bir zat aýtjak bolýan. İstenlik bir puwda alaýyn, istenlik bir uğur alaýyn. Ilaytada hukuk gurýan gurumlar arasynda şu ýerde korrupsiýa, beýleki puwduklarda korrupsiýadan ýokary. Olaň pul meşgul mümkin pesirepdir. Ýöne ýokary ýa-ni beýleki puwduklarda edilýän korrupsiýa günne bir san korrupsiýa edilýän bolsa ýa 2 san korrupsiýa edilýän bolsa, hukuk gorýan gurumlarda edilýän korrupsiýa günne bir 500-600 epizod. 600 san korrupsiýa edilýär bir günne. Köçelerden başlap, ýa-ni adamyň öýüne barıp talap, zadержание edip, ýa-ni bulary gynap, tülçülerden başlap, awlardan başlap, ine şu korrupsiýa edilýär. Egerde bir hukuk gorýan gurumlardaky korrupsiýany durdurmasak, puwduklardaky näme durdur? Serdar Berdimuhammedow. Esasy häzir korrupsiýanyň merkezi kabinet ministri boldy. Onyň siz ýygnak geçirip oturuňyzda daş döwrüňiz korrupsiýar. Siz korrupsiýarlar bilen ýygnak geçirip şolara ideýa berýäňiz näme ogurlanmaly diýip. Bul gadagan diýse, olar diňe şoňa arşýar. Gadagançylyk bolsa boldy şöyle, значит, hemme zat gadagançylyk edýär we şöyle korrupsiýa başlaýar. Ine şu ýaly. Haçan siz döwlet dolandyrmany bilmeseňiz, siz döwleti östürmän tersine hereket edýär. Hormatly ýyllaşlar, ine men şunuň bilen öz efirimi utarýan. Size şuň, ýa-ni gysgaçyk Türkmenistandaky aeroportdaky geçýän korrupsiýa hakynda görüňler. Siz haçan Türkmenistandan çykanyňyzda
bir dosyalarynda, öz çağlarynda, enataňyza ýa-da dogun garnaşyňyza ýa-da bir dostuňyza niýetlenip bir zat alyp çyksaňyz, ýadyňyzdan çalmaň. Bir zat alsaňyz 3 alyň, sebäbi ikisi bu korrupsiýonera gitmeli. İsteseniz istemeli. Onam näçe gidýär şöyle sebäbi Serdar Berdimuhammedowyň ýanyna oturup korrupsiýonерler, kabinet ministrleriňdäki adamlar şonu almasa ýartyp şöyle ýetýär. Olar Türkmenistan döwletini duranyp bilen. Men pikirim boýunça Serdar Berdimuhammedow şu skemada otyr. Olam bir ucundan alýandar sebäbi bolmasa bu zatlar durmaly. Bolmasa bu zatlar durmaly. İnniki ýepişikler çeldi hoş sag bolun, hormatly watandaşlar. Biz durmak ýok. Bu döwlet bilen biz şulary tutup edip täze döwlet urmasak, bu döwletde hiç birimiz baktly, adalatly ýaşap bilmez. Korrupsiýa edip bir gün gowy bolup, ertesi gün kötünüp, üçüncü gün ölüp ýa bir istoriýa girip şeýip ýaşap biler ýöne adalatly, stabilna, parahatly ýaşap bilmez. Görýän parahatlyňyz dine adamlar tutup basyp saklanýar. Ol parahatlyk. Ol adamlary genosit etmek diýilýär. Indik gerçekler çeldi, hoş sag bolun.